Gepleýär Azatlyk Radiosu. Assalamu alaykum hormatly dinleyijiler. Eferde dünýä türkmenleri gepleşýümiz mikrofon öňünde Maksat Ataýew. Türkiýanyň migrasiýa gullugynyň resmi hasabatlaryna görä Türkiýede 119 000 ogly türkmenistany ýaşaýar. Şonu resmi däl hasabatlarda olaryň sanynyň 14 000-dan 100 000-e çenligi aýdylýar. 2016-njy ýyldan soň Türkmenistana yaramazlaşan iqtisadi şertler has köp türkmenistanlynyň eklenç gözlegine Türkiýe göçmegine getirdi. Dünýä türkmenleriniň bu sany Türkiýede ýaşaýan türkmenistany migrantlaryň meselelerini gönükdirýär. Ýa-ni ýakyn Azatlyk radiosynyň jurnalisti Gözel Hudaýberdiýewa iş sapary bilen Türkiýede boldy. Türkmenistany migrantlar bilen duşuşdy. Ol Türkiýe saparynyň öýdüne galdyran täsirleri we Türkmenistany migrantlaryň iň esasy problemleri barada dünýä türkmenlerine interwiu berdi. Göze siz ýa-ni ýakyna iş sapary bilen Türkiýe sapar etdiňiz. Türkiýede ýaşaýan türkmenistany migrantlar bilen, migrant aktivistleri bilen duşuşdyňyz. Türkiýe malaşyran saparyňyz size nähili täsir galdyrdy? Umuman Türkiýe sapar etmegimiziň esasy maksady şol ýerde ýaşaýan türkmen migrantlarynyň ýagdaýyny öwrenmek, şolaryň durmuş şertleri bilen tanışmak boldy. Şol maksat bilen Istanbula baryp gaýtdyk. Mende galan täsir birinciden Türkiýede ýaşaýan türkmenler hakykatynam köp eken. Türkmenlere duş gelip bolmayan yer ýok diýen ýaly. Tas aeroportdan başlap şäheriň her ýerinde, her bir künjeginde türkmenleri görüp bolýar. Ikinciden yerli ilatyň türkmenlere bolan gatnaşygy mende täsir galdyrdy. Umuman türkmen diýseň her kim bilýär türkmenler bärde köp diýip gürrüň berip başlaýarlar. Türkmenlere bolan garaýyşyny, türkmenlere goldawyny, nefs agyrjylygyny ma'lum etip başlaýarlar Istanbuldaky yerli ilat. Üçünciden türkmenleriň şol ýerde ýaşaýan şertleri, duş gelýän problemalary gaty gözgeyni. Türkmen sözi Türkler üçin näme tanış keseki däl. Olar öňden bäri asyrlaryň dowamyny şol künjeklere ýerleşen türkmenlerim bar. Indi ýöne garaşdyrlykdan soň aýratynam 2008-2009-njy ýyllardan soň Türkiýede türkmenleriň täze nesli emele geldi. Täze türkmen jemgyýeti emele geldi, migrant jemgyýeti emele geldi. Siz esasan migrant aktivistler bilen duşuşdyňyz, ýalňyşmasam. Türkiýe barýan türkmenler esasy näme maksat bilen diňe ykdysady maksatdan baratmy? Şu barada size bir pikir döredimi? Esasan ykdysady maksatdan baratmy ýa-da Türkmenistanyň syýasy şertlerden azatlyklaryň çäklendirilmeginden şikayet edip şo ýere barýan adamlara duşdyňyzmy? Gaty gyzykly sowal. Men şu sowal ikiye bölesim gelýär. Birinciden migrantlaryň sany barada aýdylanda, ýalňyşmasam Türk häkimetleriniň soňky beren maglumatlarynda 100 000 adam diýen sanlar öňe sürildi. Emma hakykatda Türkiýede ýaşaýan türkmenleriň sanyny anyklamak kyn, takyk maglumat ýok. Ýöne gyzykly bir ýeri türkmen diýseň şol ýerdäki yerli ilat türkler siz bärde gaty köp, türkler köp 1 million diýip aýdýarlar. O 1, 2, 3, 5 sany mysal däl. Kim bilen gürleşseň restoranda gelip soraýarlar nereden siz diýip, köçelerde ýa başga ýerde taksiçiler. Hemmesi türkmen diýseň bärde 1 milliondan gowrak türkmen bar diýip gepleýärler-de. Olaryň şu maglumaty nereden alanyny bilemok. Ýöne ýyl içinde yerli ilan arasynda 1 million türkmen bar Türkiýede diýen san gaty ýaýran eken. Türkmenistanda ilat sany Käbir maglumatlara göre 3 milyona yetmeýär. Bu nokta nazardan 1 million adamyň Türkiýede ýaşap ýörmeginiň özi bir geň galdyrjy. Ýöne de bir gezek belliýän bu sanlar resmi taýdan entek tasdiklanan ok, ýöne şeýle sanlar gaty ýörgünleken Türkiýede. Ikinji bir mesele şol siziň aýdyşyňyz ýaly türkmen migrantlarynyň şol ýerde bolmagynyň sebebi. Men aktivistler bilen gepleşdim. Men umuman türkmen raýatlary şol ýerde dürli uğurlarda işleýän türkmenler bilen gepleş gördüm. Mende dören pikir olar şol ýerde diňe gazanç üçin pul gazanmak, maşgalalaryny eklemek, Türkmenistany iýermek olaryň esasy wezipesi bolup durýar, esasy maksady bolup durýar. Hatda häzirki wagtda Türkiýeden Türkmenistany gidip bilmeýän köp sanly türkmenistanly bar. Köpüsinde ýurda baryp gaýtmak zerurlygy bar. Sebebi gatnaşygy saklamakçy bolýar. Elbetde, olar Türkiýede bolup işläp Türkmenistana baryp garyndaşlary bar, çağalary bar. Şolary görüp ýene ýygyna gaýtmak, ýene Türkmenistana barmak. Şoňanyk talaplar, şoňanyk zerurlyklar bar türkmen migrantlarynyň arasynda. Bu belki de olaryň Türkmenistandaky ýagdaýlaryň üýtkejegine ynamynyň az bolmagy bilen bagly bolmagy mümkin. Türkiýede ýaşaýan türkmenistany migrantlar esasan
nähili kynçylyklardan ejir çekýärler? Olaryň iň uly problemler barada bize we dinleýijilerimize gurrun berseňiz. Men öz gören zatlarymdan ya eşten zatlarymdan çen tutup gurrun bersem, mende galan täsire görä iň agyr mesele ykdysady mesele, gazanç meselesi bolup durýar. Häzir Türkmenistanlaryň arasynda sebäbi soňky döwürde tutuş dünýädäki global ykdysady krizis şertlerinde hem pandemiýanyň beren täsirleri esasında girdijiler azalypdyr, işlemek mümkinçilikleri çäklenipdir. Üstesine ozalky gazançlaryň hümmeti gaçypdyr. Türk lirasynyň alys-çalyş kursy ütkäp öňki möçberde alınan puluň hümmeti gaçyp, olar dollary öwürüp Türkmenistana iýerende, eýem şonuň hümmeti 2-3 hisse azalypdyr. Bu bir mesele. İkinci mesele pulsuzluk ýagdaýynda köpler düýpden gazanç çeşmesinden kesilip, hatda köçelerde galypdyr. Niye ýaşamagy ýeri bar, niye iýmäge gazancı bar, ýene de şol ýerde käbirler maşgaly bolup ýaşaýar. Maşgala başy ýa-da ejesi işsiz otursa, ellerindäki çağalar, olar näde beklemeli, olar näde okutmaly? Men eşdişime görä, mektebe gatnamaýan, mektep ýaşyndaky çağalarym köp. İstanbulda ýaşaýan türkmenleriň arasynda. Indi olar hem bilimden galýa, olaryň hem iýmäge mümkinçiligi ýok, ýaşamagy mümkinçiligi ýok. Ýene bir mesele saglyk meselesi. Adam keselläp bilýär. Pulsuz adamlar, olaryň saglyk ähtiýaçlandyryş strahowkalary hem ýok. Elbetde Türkiýede her bir adam tiz kömek çağıranda tiz kömek bilen onu keselhana alyp barýarlar, seredýärler, derman ýazyp berýärler. Ýöne keselhanada saklamaýarlar. Derman satyn almak üçin pul gerek. Indi bu ýagdaýda ölýän adamlaryň sany köp eken. Biz gonamçylyga bark gaýtdyk. Şol ýerdäki ýagdaýlary öwrendik, suratam aldyk, videoda düşürdik. Göräýmäge şu gonamçylygyň belli bir ýerlerinde diňe Türkmenistanlar jaýlanan ýaly. Şol ýerde gyzykly bir adat bar eken. Türkmenleriň jaýlanan ýerinde şu ýerde ýaşaýan türkmenler jemlenip pul toplap daş goýan eken. Madar daşyny. Madar daşy goýulmadyk ýerlerim köp. Emma madar daşy goýulan ýerlerde şol madar daşyň üstüne türkmen baýdagy ýerlenipdir. Şondan görseň bar ýeri ýaşyl bolup durda. Ýaşyl baýdaklar göze görnýär. Yüzlerçe madar biz Kilios'taky madarçylygy bardyk. Şol ýerde bir ýerinde duruşuna diýen ýany türkmenleriň madarlary, türkmenleriň jaýlanan ýerleri diýsen, başga ýerine barsaň şol ýerde de şeýle. Özlerem 80-nji ýyllarda, 90-njy ýyllarda doglan adamlar, 96-njy, 92-nji ýyllar bar. Diýmek ýaşlar gaty köp. Gartaşan adamlarym bar, orta ýaşly adamlarym bar. Ýöne ýaşlarym şeýle bir köp. Şonu görüp şeýle bir agyr täsir galýa. Düşnükli o ýerde ýol helakçylygy bardyr. Ýöne keselçilik netijesinde ýogulanan bar. Her hili şertlerde ýogulan adamlar bar şol ýerde. Bu da adamlaryň saglyk ýagdaýynyň, ýaşamak mümkinçiliginiň, ýaşamak şertleriniň agyrlygy barada habar berýär. Ýöne bu ýerde bir begendirji tendensiýa gözüme ildi. Türkiýede, Ilayda biz İstanbul'a bark gaýtdyk. İstanbulda ýaşaýan türkmenleriň arasynda şeýle bir güýçli raýdaşlyk gözüme ildi. Her bir türkmen agyr ýagdaýa düşende jaýlamak meselesinde de raýdaşlyk görkezýärler. Bu hakyky bir jemgyýetçilik duýgusy. Bilelikde jaýlaýarlar, soň tupul toplap daş goýarlar. Şu baýdaklary baryp gelmeýärler. Gonamçylykda da bir näçe adama duşdum gelip, şolar öz ýakynlarynyň arasyna, öz hosarlarynyň madaryna seretmek bilen çäklenmän, başga madarlara da aýlanyp şu ýerde de serenjam berýärler. Özüm gördüm şu ýagdaýy. Gaty bir tolgundurjy ýagdaý. Ondan soň kesellän adamlara kömek berýärler. Özleri hem tiz sosial mediýanyň üstü bilen habar berýärler, birek-biregine şeýdem birleşip şonyanak kömek berýärler, himayet berýärler. Ýöne adamlaryň başdan geçiren kynçylyklary şeýle bir agyr. Bu sanlyca adamyň özleri hem agyr ýagdaýdaky adamlaryň jemlenip birek-biregine himayet bermekden gaty uly hem gaty agyr mesele. Şonuň üçin meniň pikirimçe ine şu ýagdaýda döwlet öz raýatyna adam üçindir diýen şygary eýerýän bolsa, öz raýatlarynyň hem ýurduň içindäki hem daşyndaky problemalaryna üns bermeli pursady. Edil şundan ibaret. Ýurduň syýasy şertlerinden şikayet etip başlan Türkmenistanyň migrantlar barada biz ýygy-ýygydan sosial media saýtlary arkaly duş gelmek mümkin. Siziň aktivistler bilen geçiren gurrun döşüklerimizde şu barada nähili gurrunlar, nähili pikirler beýan edildi. Şu barada bir gurrun berseňiz. Bu ýerde siýasy aktivlik barada aýdylanda asliýetinde bu sosial problema. Ol aktivizmiň özem sosial kynçylyklardan, ykdysady kynçylyklardan gelip çykýar. Meselem adam iş tapmasa pul gazanyp bilmeýär, o düşnükli. Onuň ykdysady problemasy bolýar. Emma berde köp Türkmenistanlynyň 100% bolýan kynçylygy türkmen hökümetiniň
öz raýatlaryna himayet etmeýänligi. Olam himayet hem dälde türkmen hökümetiniň öz raýatlarynyň öňündäki borjuny yerine ýetirmeýänligi. Meselem ykdysady kynçylyklar her ýerde de bar. Koronavirus pandemiýasy ýüze çykanda türkmen migrantlarynyň ýagdaýy hasam agyrlaşdy. Bu global bir mesele. Köp adam gazanjyndan mahrum boldy. Şeýle ýagdaýda başga ýurtlaryň raýatlary, aýdaly Merkezi Aziýa ýurtlaryndan Türkiýe baran, ýa Merkezi Aziýa ýurtlaryndan Orsiýada baran, Merkezi Aziýa ýurtlaryndan başga ýere gidip migrant bolup pul gazanyp öz watanyna iýberýän adamlar pulsuz galanda näme etdi? Şol ýurtda indi olar galyp bilenok. Olar öz ýurduna gitdi. Ya gitmäge mejbur boldy. Türkmenlerde beýle mümkinçilik bolmady. Olar şol işsiz, pulsuz ýagdaýda ýat ýurtda galdy. Elbette protest duýgusy döreýär. Bu siýasy bir proses däl. Adamlar burça gawalýa, adamlarda başga çykalgy ýok. Olar şu dadyny yetirmeli. Olar hökümete öz sesini eşitdirmeli. Hökümetten soramaly. Hökümet olaryň talabyny kanagatlandyrmasa, olar sosial mediada çykyş edýär. Bu sosial problemalaryň adamlary aktivlige itekleyen bir tendensiýasy. Adamlaryň öz hukuklaryny goramak haky barada köpler gurrun edýär. Sebäbi bu konstitusiýada da bar, islendik adam, islendik ýurdun her bir raýaty öz hak hukuklaryndan habarly bolmaly. Emma pasport bermezlik meselesi, uçar gatnawyny ýola goýmadlyk meselesi bu siýasy bir mesele däl, siýasy problema däl. Bu sosial hem ykdysady problema. Umuman bu döwletiň edäýmeli işi, edäýmeli wezipesi. Ýöne aktivistleriň şu problemalardan şikayet edip çykyş edýän aktivistleriň soň häkimetler tarapyndan ýa-da islendik bahanalar bilen iýdarlanmagy bu eýýam siýasy mesele bolýar. Ykdysady kynçylyklardan ýa sosial adalatsızlyklardan şikayet edýän adamlar şeýdip siýasy bir işleri baş goşan adamlar ýaly bolup görünýär. Elbetde bu ýerde ähli mesele garşýar, ähli mesele bütewi bir problema öwrülýär. Türkiýede ýaşaýan türkmen migrantlary türkmen hökümetinden anyk nähil himayete garaşýar? Olar birinciden möhleti gutaran pasportlarynyň uzaldylmagyny soraýar. Bu birinci hem esasy mesele. Sebäbi şu meseleden soň ýene ençeme başga mesele döreýär. Adam kesellese, ýurduna gitmekçi bolsa, gidip bilenok, sebäbi elinde dokumenti ýok. Elçihana ýüz tutýar, elçihana ýene de şol meseleni çözüp bilenok. Biri ýok bolýar. Başga türkmenler ýa onuň hosarlary ýa tanış bilişleri ýa-da ýöne ýat türkmenler jemlenip elçihana barýar, şol adamy jaýlamak ýa-da şol adamy Türkmenistana äkitmek ýa-da şonuň hosarlaryny Türkmenistanda tapmak, şoňanyk meseleler bilen ýüz tutýar, ýene de himayet tapyp bilenok. Bu zatlar barada maňa bize bilen töhfetdeş olan Türkmenistanlylar gurrun berdiler. Käbirleri aktivist, käbirleri ýöneki adamlar. Dimek islendik mesele bilen Türkmenistanyň raýaty elçihana ýüz tutanda uly kynçylyklara sede bar bolýar. Hiç biri kömek alyp bilen ok diýip biljek däl, sebäbi kömek alyp bilýänim bardyr. Ýöne töhfetdeş olan adamlaryň tas ählisi öz meselelerini çözüp bilmeýändir Türkmenistanyň elçihanasyna ýüz tutup. Näme üçin Türkmenistanyň şol ýerdäki elçihanalary şu meselelerini çözüp bilenok ýa çözenok, çözmek islenok, onu biz bilemizok. Şonuň üçin mende galan täsire görä Türkmenistanyň elçihanasy özlerine ýüz tutan adama kop hökmünde ýa-da islenilmeýän bir şahs hökmünde çemeleşýär. Ene şeýle tejribeleri ben hem Azatlyň ýene bir jurnalisti biz baştan geçirdik. Gepleşigimize gatnaşyp beren gurulmalarynız üçin köp sag bolun göder. Türkmenistanyň döwlet heýetçiligine habar berişleri işlerine tasgije günüýden ýaly döwlet adam üçindir diýen şygar gaýtalanýar. Döwletiň adamlary bolsa Türkiýede siziň aýdyşyňyz ýaly türlü kynçylyklar bilen ýüze-ýüz bolýarlar. Gepleşigimize gatnaşyp beren gurulmalarynız üçin ýene bir gezek minnetdarlyk bildirýär. Sizem sag bolun. Hormatly dinleyijiler, dünýä türkmenleriniň bu sany hem tamam boldy. Ýene-de efir torkunlaryna duşuşýança hoş tag bolun.